Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutadayyin mehmany muazzazlar muhasin sefitler jawan u nowjawanlar uzak u ýakynlardan yhlas bilen Allah Taalanyň faryzasyny ada etmeklik üçin we taryhy yslam siraty taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin we oňa amal etmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman biraderler we belentgunyň wasytasy bilen we hamçynan alat-u resanalaryň tawassuty bilen dünýäniň her künju kenarynda meniň awazymy eşitýän we bul taryhy yslam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitýän, diňleýän muhlis mutedeýin musulman doganlar! Allahtagala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy, şowku, muhabbatu, alaka-u ragbatlaryňyzy Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyrsyn. Aziz eşitgüçiler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 68-lenji sabagy, 68-lenji silsilesi beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Perwerdigarymyz Rabbul ardy we samawat asmanlarga arşu kursiyu lowhu kalamga bir gijäniň bir azajyk hissesinde syýahat berdi. Tabakaty jennet we tabakaty jähennemge syýahat berdi we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi e'zaz-u ikramlar bilen Hazreti Jibrail we Hazreti Mikail aleýhissalamyň sarparastlygy we intizamy bilen we kururha-kururha perişdeleriň istikbalu, intizamu, hyzmatgarlygy bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Perwerdigarymyz mehmandarlyk edip, wapas şol gije Medine-i Munawwaraga Hazreti Ummi Hani razyýallahu taala anhanyň öýlerine haýsy otakdaýky pygamberlerimiz Şol gije istirahat edipdiler, şol jaýga wapas alyp geldi. Wa Perwerdigarymyz tarapdan Hazreti Jibrail Eminiň tawassuty bilen ferman sadyr boldy ki, sen bul wakyayy mi'raçny, bul wakyayy Isra Beýtel-Mukaddasga syýahata barmaklygyňy, bul gijede ýeddi asman-u, Allah Tagalaň Arşy, Jennet-u Dozahy görenligiňi, tamamy kowm-u, ummat-u milletiňe ba-sarahat beýan etginiň. Näme üçiniki, biz şul wakyýa bilen Hak u nahakyň ortasynda imtiýaz berjek. Iman getirýän we tasdyk etýänler bilen kafir we gaýry mu'takytlaryň ortasynda imtiýaz berjek. Şol jihetden Perwerdigarymyz elan etdi ki, Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Saňa bul Bul gijede. Miraçga alyp gidip we öz kudraty kamyllarymyzy, ajaýyp we garaýyp mahluklarymyzy görkezmekligimiz ni aýlandyrmadyk illa fitneten linnas, meger bendelerge, merdimlerge, ynsanlarga bir azmaýyş we imtihan. Kim Hudanyň kudratyna etikat edýär we kim Hudanyň kudratyndan inkar edýär? Imtihan üçin men bul saýahaty we bul mi'rajy, bul mehmandarlygy saňa nasyp etdim, şol jähetden muny ba sarahaty kamyl ummatlaryňa elan etgin diýdi. Subhanallah diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ertir Hane-i Kabanyň ýanyna bardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem beýan etmeklik üçin bardylar. Elan etmeklik üçin bardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hane-i Kabanyň ýanynda otyrdylar. Abu Jahal aleýhi lana bul hem şol wagtda şo ýere hazir boldy geldi. Taryhy Al-Bidaýa we Nihaýada Allama Imaduddin ibn Kesir rahmetullahi aleýhi beýan eder. Ve zalika enne Aba Cehl la'anahullah Ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidil harami ve huve calisun vacibun Abu Cehil geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Hane-i Kabe'nin yanında gördü. Pygamberlerimiz otyrdylar we hamuşdylar. Fikir, fikirlenýärdiler ki, eger men muny beýan etsem, işanarmykalar ýa işanmazmykalar? Na tarykada beýan etsemkä? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hamuş, fikirlenip otyrdylar. Abu Jehal nagahan ýetişip galdy we bul sorady ki, Fekale lehu hel min haberin Aýa bu gije bir täze habar saňa hasyl boldumy? Ryşkantlyk üçin sorady. Istihza üçin sorady. Bu gün akşam näme gep boldy? Jynlaryň saňa näme öwretdi? Näme habar boldy? Näme täze gürrüň boldy? diýip, Abu Jähel pygamberlerimizden batawry istihza we tamaskur sorady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Naam. Beli, bu gije köp bir muhim wakyýa boldy. Köp bir muhim wakyýa boldy. Fekale we ma huwa? Abu Jehal sorady, ol näme wakyýa? Fekale inni usriye bi el-leýle ila Beýtil Mukaddes. Bu gün akşam meni Allah Taala Beýtil Mukaddesge ki onuň gelişligi gidişligi Medine Mekke-i Mukarrameden bir aýlyk sapardy. Şu gün akşam meni Allah Taala Beýtil Mukaddese alyp baryp syýahat berip wapas alyp geldi diýdi subhanallah. Awwal Beýtil Mukaddese syýahata barandygyny beýan etdi, ondan ýokaryny aýtmady. Amma Abu Jehal şuňa hem heýran galdy. Bu nädip bir gijäniň içinde Beýtil Mukaddes ýanak uzak ýere ki bizleriň karwany tijaratýlarymyz bir aýda aýlanyp gelip bilen ýok. Bul bir gijede nädip baryp geldikä? Işanmady. Kale ila Beýtil Mukaddes. Abu Jahl aýtdy, Beýtil Mukaddese baryp geldiňmi? Şu gün akşam. Kale naam. Peygamberimiz aýtdy ki, Bele Beýtil Mukaddese syýahata baryp geldim diýdi. Subhanallah. Kale araayta in da'awtu kawmaka laka litukhbirahum Atuhbiruhum bima ahbartani bihi. Abu Jahal aýtdy ki, şul gepiňe. Şul habaryňy ki maňa aýdyp otyrsyň, kowumlaryň hemmesini jemläp ýanyňa alyp gelsem, şolarga hem aýdarmyň diýdi. Kala naam. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, beri aýdaryn diýdi. Fa arada Abu Jahl jem'a Kureýşin liyesma'u minhu zalika. Abu Jahl pygamberlerimizi serkub etmek. Pygamberlerimizi nistu nabud etmeklik. Pygamberlerimizi milletiň, kowumyň ortasynda bihaýsyýet we biabru etmeklik garazy bardy. Şol jihetden kowumlary jemläp gelsem bu akyl almaz ýanak gürrüňi aýdasa hemme mundan şykand eder. Soň munuň gepi bietibar bolar. Özi bihaýsyýet bolar. Bu nistu nabud bolar kowumyň ortasynda. We ketdelik-u, moýsefitlik-u serdarlyk maňa galar diýdi. Abu Jahl bul gamdaty. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem haky ýetişdirmeklik we haky izhar etmeklik gamdaty. We arada Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem jem'ahum liyuhbirahum zalika we yuballighahum Pygamberlerimiz kafirleriň hemmesi Ähli Mekgäniň hemmesi, ähli Kureýşiň hemmesi jemlenip gelse we şul hak gürrüňi olarga ýetişdirsem we öz Perwerdigarymyň peýgamy we elanyny olarga ýetişdirsem diýip bul pikirde. Fekale Ebu Jehel haýa maşara Kureýş. Abu Jähl gygyrdy duran ýerinden, O, ähli kureýşler, o kowumlar! O kowumlar jem boluň! Tizräk geliň, bu gün bir täze hadysa, täze wakyýa tapylypdyr. Abu Jähliň awazyny eşidenler çapalaşyp geldiler Hane-i Kabanyň ýanyna. Bir-birine habar edişdiler. Abul Hikam diýerdi. Abul Hikam Abu Jahlyň kunýetine. Moýsefidimiz, serdarymyz bizlere gygyrýar, Hale ýetişiň tizräk. Näme wakyýa bolduka, näme hadysa bolduka? Tamamy kowumlar jemlenişip çapalaşyp geldiler we Hane-i Käbäniň ýanyna üýşdüler. Görseler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem otyr. Köp wakaru, sukunu, itminanu, aramyşu, rahatu kalp bilen we agram bilen köp fikir bilen otyrdylar. We kad ijtema'u min endiyetihim. Her birekler öz mejlislerini goýup, öz öýlerinden, mejlislerinden çapalaşyp bularyň özi jem boldular, geldiler Hane-i Käbäniň daşyna. Fekale ahbir kawmeke bima ahbarteni bihi. Abu Jehel soň pygamberlerimize garap aýtdy, Indi mana şul kowumlara ýaňky maňa aýdan gürrüňiňi şul kowumlara aýdyp ber diýdi. Fekassa aleýhim Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem habara ma raa. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem indi bularyň huzurynda şu gijede tamamy gören wakyalarynyň hemmesini beýan etdi subhanallah diýip awaz bilen. Belende awaz bilen subhanallah. Ve ennehu caa beytel mukaddesi hadihi leýle ve salla fihi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, şu gün agşam Allah Taala Hazreti Jibrail we Mikaili iberip meni Beýtul Mukaddes Palestin alyp bardy. Beýtul Mukaddese alyp bardy ki, ol bir aýlyk ýol. We şo ýerde pygamberler bilen jemlenişip men namaz okydym diýip subhanallah diýip. Wagty ki pygamberlerimizden bu wakany eşitdiler. Femen beýne musaffikin we beýne musaffirin tekziben lehu we istibaden li habarihi. Pygamberlerimiz bu gürrüňi eşidip bir-birlerine garaşyp çepek urdular, gülüşdiler. Bazylary çepek çalyşdylar. We bazylary işpilak çalyşdylar, musaffirin, beýne musaffirin. Işpilak çalmak we çepek urmak bul Abu Jehliň neperleriniň wezipesi. Allah nejat bersin. Amin. Abu Jehl we onuň hem diwanlary we onuň muttebiinleri. we onuň paýrawilary Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi istihza-u tamashury rişgand etmeklik üçin çepek urdular we işbilak çaldylar. Allah nejat bersin. Amin. Şol jähetden bu gün her kimiki toý-u marekelerde işbilak çalýar. Çepek urýar. Kuran we hadisi istihza we tamasshur edýär. Muhammedur Resulullanyň dinini istihza we tamasshur edýär. Şol jihetden huş etmeli aziz kowumlar, aziz moýsefitler. Taryhy Resulullah, taryhy Islam we siret-i teýýibe Resulullahdan habar almaly, sabak almaly, ibret almaly. Pygamberimiziň duşmanlarynyň eden işini hergiz etmeli däl. Bu etdirmäne hem goýmaly däl. Elimizden gelse, ciddi durmaly, mähkem durmaly. Pygamberiň duşmanlarynyň Pygamberiň üstüne eden istihza we tamassurlaryny özlerimizem etmeli däl we tahti kontrolymyzdaky neperleri ciddi olaryny bazdaşt etmeli, gaýtarmaly. Allah Taala hemmelerimize towfyk hidaýet nesip etsin. Femen beýne musaffikin we beýne musaffirin tekziben lehu we istibaden li haberihi. Pygamberlerimizi ýalançy karar bermeklik üçin we pygamberlerimiziň bul aýtýan gepini akyldan uzak diýmeklik üçin, rişgantlyk we istihza etmeklik üçin bular çepek çaldylar, gülüşdiler we işgylak çaldylar. Hemmesi şowkuny gawga edip galdylar. Kyt-da-kyt bolup galdylar. Indi bilmerin kygyrmak, kykylamaklyk, işbilak çalmak we el el birek birine şapbatlaşyp, çepek çalyp gülüşmek bol kimiň wezipesi eken? Hemmelerimize malum boldy. Taryhy islamda Mana Sireti Al-Bidaýa we-Nihaýa Allama Imaduddin ibn Kesir rahmatullahi aleýh ketdeken mufassir, ketdeken muarrih bularynyň özi basyryl subut ýazan ki, bul bedbahtlarynyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi istihza we tamashur etmeklik üçin çepek çaldylar, gülüşdiler, işgylak çaldylar, kykylaşdylar. Şol jihetden mutawajjy bolsun. Tamamy moýsefitlerden haýyş etýän, jidden bazdaşt etmeli we mamaniat etmeli. Toýlarda, marekelerde, mejlislerde kentrul etmeli ýaş kiçileri. Ki, Pygamberimize bolan istihza we tamashurlar biziň mantykamyzda rowaç tapyp, Hudaý nahasta şolaryň üstüne nazyl bolan lanet, Allanyň laneti, şolaryň üstüne nazyl bolan Hudanyň gahary we gazaby ýene bizleriň üstümize gelamasyn. Allah nejat bersin, amin diýiň wagwaýyň. Ehtiyat etmesek soň aý menden meniň näme işim bar? Pelan bolsa fitne aşa gaýtaran ýok meniň näme işim bar, meniň näme işim bar diýip ýatsa, eger Allatalaň gahary gazaby gelen pille menem goýmaýar, sizem goýmaýar, moýsefidem goýmaýar, edenem goýmaýar, etmedigem goýmaýar. Emr bil maruf nehy anil münker bolmasa, alym öz wezipesini icraat etmese, moýsefid öz serperestligini, wezaifini icraat etmese, Reisi famil öz riýasatyny icraat etmese, öz müdiriýetini, mesuliýetini ada etmese, Allanyň gahary we gazaby gelse, amma ynsanyň üstüne, hemmesiniň üstüne gelmeli gyşlagyň üstüne. Şol jihetden bu barada dakyk mutawajjih bolan Allah Taala hemmelerimize hidaýet nesip etsin. Amin. Allahu akbar. Wa taral habaru bi Mekkete we ja'an nasu ila Abi Bekr. O soň bular ol şowhunlaşyp rysgan edip oýnap çepek çalyp Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi indi çöplüge çykardylar nauzubillahi min zalik. Eý mana munuň indi aýtýan gepine gara. Bu çaka çenli näme aýtýan gepini şonamyz ýokdy. Indi ha wakyany bildik ki bu mejnun eken diwan ekeni. Nauzubillahi min zalik. Akyldan daşary fikirden daşary gep aýtýan munuň özi. Habar tamamy Mekkä ýaýrady. Bir azrak neferler Hazreti Ebu Bekr Syddygyň ýanyna çapalady. Baryp muny rysgan edeli, seniň dostuň Muhammet indi närakym gürrüň aýdyp ýatyr, sen muny bir düpbe-dürüst adam diýotyň, akly pikri jaýynda diýotyň, bu aýdan gepleriniň hemmesi hak diýotyň. We indi eşiderler munuň aýtýan gepini diýip, Hazreti Ebu Bekr Syddygyň ýanyna bir azrak neferler ony serkup etmeklik üçin onuň ýanyna çapaladylar. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala öýlerinden gygyryp çykardylar. We aýtdylar ki, bu çakaça sen Muhammediň gepine hak diýotyň. Şul aýdan gepine sen yşanjakmy diýdi. Ki men bir gijäniň azajyk hissesinde gije ýaryndan soň ta daň atynça Beýtül Mukaddese baryp geldim. Ýedi gat asmanlara baryp geldim. Allanyň arşyna baryp geldim diýip aýtýar. Şu gepine sen yşanjakmy diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, sizler ýalan aýtýarsyňyz. Şo diýip, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdymy diýdi, ýa ýalan aýtýarsyňyzmy diýdi. Bular hemmesi deste-jemi aýtdylar ki, şu bile eşitdik gaýtdyk aýtdylar öz agzyndan. Derrew öz agzyndan eşitdik gaýtdyk. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar, mutawajjih boluň. Bular aýtdylar ki, eger sizler şu bilen eşidip gaýdan bolsaňyz, eger meniň paýgamberim Muhammedur Resulullahnyň agzyndan şul gep çykan bolsa, men 100% fiýsat tasdyk etýärin ki rast diýdi subhanallah diýip awazy. Belende awazda aýdyň rast. Allah Teala Hazreti Jibril salatu vesselamy asmandan iberdi. Aýtdy ki, Bar, meniň pygamberimiň hemdiwalyna, meniň pygamberimiň wefadaryna, meniň pygamberimiň difagaryna, meniň pygamberiniň awwalin dostuna Siddik diýip lakap ber diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Allah Teala eýledi ki, "Wellezî câa bis-sidki we saddaka bihi" diýip Kur'an nazil etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bul dosty wefadar. Ýary wepadar, tasdyk etgüçi, kabul etgüçi, difager, aziz kowumlar. Bu gün ulamalarymyza şu rakam difager gerek. Bu gün mesjid-i medrese Abu Bekir şekilli difager gerek. Mu'takid gerek, muhlis gerek. Tamamy kafirleriň hemmesi yşanmadylar. Mu'jefin jawanlar inkar etdiler. Amma tenha Abu Bekir diýdi ki, eger Muhammed aýdan bolsa, men tasdyk etýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Kafirler paýgamberlerimiziň bu dostuny juda etjekdi. Bul ýary wefadaryny paýgamberlerimizden aýyrjakdy. Amma ýüreginde 100% pisat yhlasy bar adam paýgamberden hergiz aýrylmaýar. Mesjid we medresäniň hyzmatyndan aýrylmaýar. Ulama we tulabalaryň hyzmatyndan aýrylmaýar. Kuran we hadysyň hyzmatyndan aýrylmaýar merdimiň dusyýasy bilen. Merdimiň aswahatlary bilen. Merdimiň tawtiýe we buhtanlary bilen. Allah nejat bersin amin diýip awaz. Küfür, dünýäýi küfür, anwa we aksam risale we alaty risaleler bilen tabligat etýär ulamanyň üstüne, tabligat etýär mesjid we medresäniň üstüne. Amma Abu Bekr Siddikyň şagirtleri hergiz yşanmaýar, subhanallah diýip awaz. Elhamdülillah biziň bu kowum milletimiz Abu Bekr Siddigyň şagirdi. Ki Hudaý Teala ony arşda elan etdi ki wellezî câa bis-sidki we saddaka bihi. Subhanallah diýip awaz edip. Şol jihetden hazarha risaleler bu gün tabligat etdi İslamyň hilafyna, Kuranyň hilafyna, mesjid we medresäniň hilafyna. Şonda hem elhamdülillah bizleriň şir mertlerimiz bar. Şir jowanlarymyz bar. Bagaýrat muhlislerimiz bar elhamdülillah. Hazarha hazarha tawtiýalary zir paý edip Kurany hadysdan difa etýärler subhanallah diýip awazy bilen. Mesjid we medreselerden difa etýärler. Ulamalara ihlas etýärler. Kurany hadysga ihlas etýärler. Allah Taala ihlaslaryny mundan hem zyýadarak aýlandyrsyn. Amin diýip awazy bilen. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bu habary eşidenden soň mutawajjih boluň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna özleri çapalak geldiler. Pygamberimiz ýanyna geldiler. Ýa Resulallah, näme gep bar? Biraz wagt meniň öýüme çapalak barypdyr şu diýip. Siz şöyle diýip aýtdyňyzmy? Pygamberimiz diýdi, Beli men aýtdym. Şöyle diýip aýtdym diýdi. Pygamberlerimize soň Hazreti Abu Bakr Siddik meşwere berdiler ki, Ya Resulallah, onda diýdi, bol münkirlere bir azrak delil piş etseňiz ýagşy bolar diýdi. A, bular işanman, sizi bül-kül akyl we danyşdan uzak edip bu Mekgäniň köçelerinde hemme çapalaşyp ýörler diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, näme delil aýdaýyn? Beýtil Mukaddasyň mesjitleriniň alamat-u nyşanalaryny bulara aýdyp beriň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Bazı rivayetlarda geliyor özleri sorady Ebu Cehil'in. Kafirlerin özleri sorady. Aýdyp ber. Alamat-u nyşanlaryny sen Beýtil Mukaddasa baryp gelen bolsa. Hazreti Ebu Bekir Siddik aýtdy ki, In kana qalahu falakad sadaka. Eger şul gepi meniň paýgamberim Muhammed aýdan bolsa, bir tahkyk ol ras aýdypdyr. Thumma jaa ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve havlehu müşriki Kureyş. Soň paýgamberleriniň ýanyna çapalap geldiler. Daşynda Kureýşiň kafirleri jemlenişip otyrdy. Fesaalehu an zalika fe ahbarahu festa'lemahu an sifati beýtil mukaddes liyusmi'al müşrikin ve yuallimu sidqahu fima ahbarahum bihi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga Beýtul Mukaddasyň alamat nyşanalaryny aýdyp bermäne başlady subhanallah diýip awaz bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hemmeleriňize malum ki beşer insan bir zady bir görenden ýadynda galýarmy? Fikrinde galýarmy? Ol Beýtul Mukaddasyň kança sütüni bar, kança derejesi bar, kança kaýsy kança işigi bar. Onuň alamat nyşanlary pikirde galýarmy? Ýa oňa tarap mutawajjih bolanda pygamberlerimiz Allahtalaň rahmeti joşa geldi. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam geldi. Ýa Resulallah, mana siz sag tarapyňyza garaň. Allahtala Beýtul Mukaddasy gözüňiziň alynda görkezip otyr. Garap aýdyp beriň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazda aýdyň Subhanallah. Afsus ki wagt halas boldy. Inşaallahul aziz ýar zinde sohbet baky. Aýanda mejlislerde galan wakalary huzurlaryňyzda ba tefsil beýan ederis. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma.